Ýewropa Gepleýär Erkin Türkmen Radiosu. Salam gaderly ýylyşlar. Bugün biz devlete, siyasi, cemiyetçilik, halk hareketinin esaslandırıcısı hem de onun yol başçısı Murat Gurbanow bilen Türkmenistanyň durmuşyna degişli bir ören möhüm waka bilen baglanşykly bilelikde bir gepleşik geçirmegi karar etdik. Bu gepleşik Bayramal şäheriniň ýaşaýjysy Jiren Altyýbanyň uçuran hasratly wakasy bilen, hasratly bir ýagdaýy bilen bagly. Ini gysgaça muny tanıştyrmadan öňürtü ol ýagdaýy bilen Murada men hoş geldiň diýen gepleşigimde Murat onu hoş geldiň bilen gepleşigimde. Assalamu alaikum. Akıl sapara. Sağ olun efire çağrılığında hormatly ýylyşlar. Assalamu alaikum. Şuraya bir efire turt gatwajyk meselede akıl sapara haş etdi bizim geldik. Sağ olun. Aýdym. Murat sen geleniň ören gowy. Sebäbi bu meselede, bular ýaly meselede Nuryň ödem şu gepleşigi geçirenine ähli blogerleri, jurnalistleri çağırdy etdi. Adamlar şu gepleşigi paýlaşyň, şu waka barada hem gurrun berin diýip özi ýürüýte ýüzlerini. Şoň üçin kim eger şu arada gepleşik etse ona garşy bolýan ýok, Nurum garşy däl, sakym Jiren Altyýbada garşy däl. Tersine näçe köp adam, näçe köp Türkmenistanly jurnalistler, blogerler, siýasatçylar, hukuk goraýjylar şu arada gurrun etseler, Jiren Altyýbanyň ýagdaýynyň düýelmegine oňyn täsir eder diýen umyt bar. Belki Nurum şonu ýatda saklap, şonu göz tutup, hemmemize ýüzlerini köprek şu arada gurrun etseňiz şu wakany ýaýratsaňyz diýip. Indi gysgaça aýtsak şeýle Murat bolup geçen ýagdaý. Bayramally Jiren Altyýba diýip bir gelin ýaşaýar. Ol öň birinji adamsy bilen durmuşa çykandan soň 14 ýyl çemeti ýaşapdyr. Bir näçe ýyldan soň çagasy bolupdyr. Garaşylan bir gaty höwet edilen çagazy byýjagaty bolupdyr. Onuň soňra dürli sebäplere görä ol adamsy bilen ara bozulupdyr, maşgalaty bozulupdyr. Onuň öňkü adamsy howpsuzlygyny işgär diýär. Men bilmedim, howpsuzlygyny işgär bolsa belki şu emkemäň işgär bolýandyr. Onuň bir daşarýurda çykyp gidipdir. Sebäbi işi bulaşypdyr diýär. Onuň işi bulaşdy, şu sebäpden daşarýurda çykyp gitdi diýär. Diýmek ol gyýjagadyň öňkü kakasy, atasy, hakyky öz doga atasy, ol daşarýurtlarda ýaşap işläp ýören bolmaly häzir. Ýönenýän şundur bu wakada onuň oýnan rolu hakynda ýa-da öz gyýdyny gorajak bolşa hakynda ýekeje defi ýok. Diýmek ol ýa-ha bihabar bolmaly bolup geçen zatlardan ýoksa da üns bermeýän bolmaly. Aý näçe şeýdiň diýip gelip beren bolmaly. Indi o zatlary elbetde Jiren Altyýbanyň özi gowulýandyr. Eger ýerde işte ol bide de ýüz tutsa biziň gepleşigimde gelip barada özi gurrun berse, oň üçin biziň mikrofonumuz açyk. Elbetde dewetan mikrofonum açykdyr diýip men umyt edýän. Indi nähili bolýar? Şondan soň bir ýeke ýaşap ýörkä Jiren Altyýba 2024-nji ýylyň ahyrlaryna TikTok'da muňa Aşgabatdan Han diýen bir oglan hat ýazyp başlaýar. TikTok'un üstü bilen. Onuň hat ýazyşma başlaýar. Bu ikisiniň arasynda Jiren bilen şu Han diýip özüne ad berýän adam bilen. Onuň netijede 1-2 aý hat ýazandan soň Jireniň sözüne görä ilki oň diýe hatyna jogap bereniň sebäbi men öz jiýimiň diýdimi, agamyň diýdimi gara şol oglan da onuň bir kursdaşy bar eken Han diýip. Şo durýup jogap berdim diýdi.
Neticede bulan söz alışya hem de son on Han Nilyan'ın Han Nelle Meskin Akmemmedoviç Yağdıyıftığı özünün bilmeyin şäheriniň, öňkü bilmeyin şäheriniň ýaşaýjystygy belli bolýar. Ýöne oňa çenli tanışlyk uzagy diýe, onuň ol mesken hyrydar bolýar, jerene maşala gurmakçydygyny aýdýar. Neticede bular mesken gudoçylyga adam iberýär, bilmeýinden ýa-da Aşgabatdan on garnaşlary bayramala gelip jerene, ýani dulgalan geline söz aýdýarlar. Şol gudoçylygyň netijesinde de düzgünli, tertipli maşgala gurulýar. Ýani toý edilýär, nähil toý edilipdir biljekler gara zagystan geçilipdir men düşünjäme görä. Zagystan geçilip hasaba alınıp hakyky kanuny erkelej bolýarlar. Ýöne esasy erwetlik ine şondan soň başlanýar. Näme üçindir bir bary owy seher wagtdan soň ýanky meskin Yağdıyıf jeren bilen çynty gatnaşykda azgyn zatlara ýüzür gurýar. Onuň ol jerenem näme türkmen maşalasy ol bu zatlary inhaşol meskin Akmemmedoviç Yağdıyıf diýilen adam onun wezipesine maýda ýa Murat Sawolsun sen şoň suratyny görkezdim. Şoň wezipesim kiçigirim däl, ol bir döwlet işinde işläp beren adam. Jereniň sözlerine görä Yağdıyıf Mesken Akmemmedoviç Aşgabat gümrükkanasynyň ýanyndaky hojalyk dolandyrış direksiýasynyň baş menejeri bolup işleýär. Umuman döwlet işleri. Döwlet işleriniň edýän hereketleri gaty gümrük bolýar. Gümrükde işleýäniň hereketi hemişe aýdyn bolmaly, işte de durmuşda da arasy adam bolmaly. Emma näme üçindir gümrüğün işleriniň gümrük hereketleri başlanýar. Hiç bir adam kärçiligi de, türkmençiligi de, musulmançylyga da umuman bir grajdanyň etjek hereketine gelişmeýän hereketleri edip başlaýar. Ol jereni azgyn ýagdaýda zorlap urýar. Jeren Altyýwanyň aýtmagyna görä ol ahyr soňy Bayramar şäher prokuraturasyna ilki polisiýa jan edýär. Polisden olar aýdýar, gelin bize arda ýazyn diýär. Naşy ýerde şol meskeniň geden başga da birine aýal adam bar, ana ýanyna duran. Ýöň şolar jerenen öňürtdi, şolar bilen kentir kesipdir, şolar ýaly aýal gyýyldar bilen çaky. Ondan soň şu prokuraturada iş açylýar. Ine şu taýda da şu gurrumy Bayramar şäher prokuroru Murat Muradow diýen bir şahsiýetiň, adamyň keşfem girýär. Şol Murat Muradow hem de onun sülçüsü Ilham diýen biri. Bular ikisem bu wakany şu jereniň gurruny dinläp, on görkeden ekspertiza berýärler. Ekspertiza de jereniň saglygyna erwet şiket ýetenligini tasdikleýär. Men on jikmejikligini aýdyp oturmaýyn. Ol jereniň öz beren gurrunyna bar, ýöne ören çynnakay hem agyr şiket ýetýär jereniň saglygyna. Neticede bular naşaron meskeniň işleýän edarasynyň nemesi bolmaly, ýazgysy bolmaly. Men şunu döwlet işgärleri görsün diýip biz görkezýär. Köp sagol Murat näden şunu görkezýär nädir? Şunu biziň gepleşigimizi dinlejek. Hem de şundan netije çykaryp biljek jogapkar döwlet işgärleri üçin ýürüýte görkezýär şu zatlary. Tebi beýle agynçylygyň, beýle potensial jinaýatyň sessiz üstüne bastyryp edilmegi mümkin däl. Indi gepin gysgasy iş açylýar. Indi bir meskene çaky çapylyp gidýär, gelip sorawa çekilmeli, ol bayramala gelip eden işleri barada hasabat vermeli, düşündirmeli özüniň näme sebäpden beýle azgyn, ahlak taýdan azgyn hereketlere başaranyny. Emma
şol wagtam 2025-nji ýylyň 3-nji oktýabryna şu döwürlerde birden Bayramar şäher prokuroru Murat Muradow Aşgabatda gitmeli bolýar. Aşgabatda sebäbi Aşgabatda onuň gelenjegi ýok bolupdyr. Şu gelenjeginiň sadakasyna barýar. Emma şol sadaka baranyna nähildir bir ýol bilen onuň şu Aşgabatda sadaka baranlygy Mesken Ýagdyýew, onuň kakasy ýalňyşmasam Ýanky Ýagdyýew Akmehmet diýen adama belli bolýar, ýani Meskenin kakasyna hem-de agasy Mejlis Ýagdyýew belli bolýar. Netijede bular şu sadaka barıp, şol mejlis dagy hemşeriler bilen sadaka barıp, bir Murat Muradowy kowlap başlaýarlar. Bu sadakadan bunu kowup çykarýarlar. Hemem täşo Mari Aşgabat Avtobanasyna çenli ýerinden maşyny kowlap, ýüregini ýaryp bir prokurory gaçyrýarlar. Näme şu taýdan prokuror gelip Bayramala gelen wagtyna sülçüni ýanyna çagyryp, bu jereni gormaga beýlede dursun. Jogapkärçiligi çekmek bir adgyn Mesken Ýagdyýew. Tersine gaýtyn bu işi ýatyrmaly karara gelýärler. Jereni de çagyryp aýdýarlar, ne biz sen işini ýatyrýar, sebäbi bu taýda jemgyýetçilige howp salýan hiç ýyly bir alamat ýok, şu sebäpden biz sizin öz maşgary işiniz diýenýärler. Emma bir yerde näme üçindir prokurorun diýen zatlary Türkmenistanyň Jinayet kodeksi bilen bap gelen ok, dogry gelen ok. Mesken Ýagdyýewiň eden adamçylyk hereketleri oň diňe jereniň garşysyna däl, eýsem 10 ýaşlyja oň gyýynyň garşysyna edilipdir. Gaty aýlygans oňam garşysyna adamçylyk adyn hereketler edipdir. Şu Mesken niýlen, şu görýän näletger däňiz. Ini şeýle adayda Murat men bir zat meselesinde sen pikirini bilmek isleyen goý, onu biziň iýleşlemede diňlesin. Nähili ýagdaýda nädip Bayramar şäher prokuroruny bir kuş tany adam Aşgabatda bardy diýip bir sadakada oturan yerine ýa-da şondan çykandan şonu kowlap, ýerinden kowlap şonu şeýle ýagdaýda gaçmaga mejbur edýärler. Prokuror diýilen adam o döwlet adamsy. Mysal üçin şol Murat Muradowyň kowlanmagy adamlar gow düşünseňiz şu Gurbanyly Berdimuhammedowyň ýa-da Serdaryň kowlanmagy. Sebäbi prokuror diýilen adam döwlet işgäri. Sowet döwründe hatda rayon prokurorlaryna da öz adyna berilen sapança bolýardy. Men häzir bilemok ýagdaýlar nähili ýöne. Sowet Soýuzynyňky SSR'däki düzgün boýunça olam elbetde halkara praktikasyna gabat gelýär. Ol ýöne ýerden eslerin öz oýlap tapan zady däl. Ol halkara düzgünleriniň esasyna esleriniň Jinayet kodeksi şoňa görä düzülen. Emma Bayramar şäher prokuroru bolanyny oň ygtyýarlyklary ören uly. Ol bir döwlet adamsy. Ol Aşgabatda barsyn, Krasnovodska barsyn, Daşowa, Livawa barsyn tapawdy ýok. Ol prokuror hemme ýerde prokuror. Onu ähli edip döwlet prokuroruny bir kuştany aldyn, kowlap, Aşgabatdan çykaryp Mara aýagarlaryna gaçmaga mejbur edip bilýär. Murat şunu nähili düşünmeli? Bunu düşünüp bolmaýan akıl aparat ýa gatdorlarla geçdiňiz prokuror bolanda gasudarsyny prokuror bolýar, ýagny döwlet prokuror. Mysal üçin bir kiçik karhana ýa jemgyýet gurulmakda. Türkmenistanda 3 tany aýratyn ugurlar bar. Birinji döwlet, ýagny prokurorlar, döwlet işgärleri, prezident, aparat prezident, ýagny döwlet emeli getiriji gurumlar bar. Oňsoň jemgyýet gurumlar bar. Ayal gyýylar hereketi, partiýalar, siyasi partiýalar ýa şu meňzeşdatdyr. O soňunda da ýanky hususy karhanalar, hususy adamlar bar. Ýagny 3 tany elementden ibaret döwlet. Ine şu döwletiň içinde hökümet edarasy borçly we ýagny hakly. Onun alaytada döwlet prokurorunyň borçy Türkmenistana ýagny kanunçylygy ýerlemek. Onun haky şurýaly Mesken ýaly adamlary kowlap tutmak,
sadakalarda, yerlerde kovlap tutup, suwda eltip prokuratura derine edip tülçü bilen şonu tapmak birinji borçum. Şol mysalla biz görüp ýagny gaýtyp, ýagny jenayetçiler prokurorga kowlaýar. O diýmek prokuroruň nede hakkı var, nede jogapkärçiligi var. O diýmek egerde Bayramal şäheriniň prokuroruny kowlap ýören bolsalar, onda general prokuroram gelip urýandyrlar. Ýadyňyzda bolsa bir Şammy diýen bir haramzada bar, Gurban Guly. Yegeni, Gurban Gulyň yegeni. Şo gelip İçeri İşler Ministrini daşary çykaryp köçüde urýar. Bir şartlyk berýär da ministra moňa diýär, aýtyn kezzap zat diýip elini ganyp alyp giden ok. Oňa şey diýär, ay halkyň öňüne urmaly ekeniň, kabinetde kelip urmaly ekeniň, awrem dökme köçüde diýip oňa haýyş edýär. Murat, onu mümkün bolsa bu ýagdaýy özüm bir Türkmenistanyň içinde bir näçe ýyllap şeýle edarlar bilen iş salşan adam hökmünde, bir kanunyň gowy baş çykarýan adam hökmünde baha beräýsem, bu nähil düşünmeli bir iki tane potensial jinayetkar, jinayetçi Bayramal şäheriniň baş prokuroruny patadan, ýani sadakadan te Maraşgabat awtoban aşenini kowlaýarlar, onu zırraldyp gaçyrýarlar. Olam gelip Bayramala gelip öň golgulun açılan işi yatırıya korkusunu. Buna nähil düşünmeli bu bolup geçýän zatlara? Bu prokuror diýilýän adam onu döwlet prokuroru, döwlet garalawjysy diýilýär ahyryn. Ol bir döwlet adamdy. Ine bütün dünyada prokurordan gorkýarlar. Bütün dünyada. Döwlet adamsy bolanlar, döwlet prokuror bolanlar, döwlet garalaýjy. Yani şoň aýdan sözleri arkasynda tülçüler var, spetsnaz var, goşun var, hemme zat dur arkasynda. Prezidentdan tutup alyp bilýär, ýa-ni jenayetçini alyp bilýär, istenik adam ýygnap bilýär. Döwlet wa diýsene arkasynda tutuş bir döwlet. Arkasynda döwlet durum. Arkasynda ul bir haklar dur. Mysal üçin suwtda işleýän adamyň arkasynda haklar pet, ýöne prokuroruň arkasynda haklar köpdür. Şoň üçin döwlet garalaýjysy istenik wagt, istenik iş haldyp bilýär. Ine ýürüýte goýulýar şolardan, ýa-ni arkasynda döwlet bolan soň istenik adam baryp şoňa ardatyn berende hökman tülçü goýup baglamaly. Dogry däl. Egerde şöyle kemçilik tapsa derrew ýa-ni iş gozgap, muny tülçü goýup üstüne işläp prokurator suwda eltip şöyle nitije çykarýar. Döwlet prokuroru. Döwlet prokuroruň bir dürli ýaraşysy bar, ýa-ni velayet, etrap, velayet we ýa-ni respublikanyň meşwerine on baş prokuror bolýar. Şoň üçin haçanla döwlet tarapyndan tülçü, garalaýjy prokuror, öýden baş prokuror, velayet prokuroruny ýa-da etrap prokuror ýa şäher prokuror oň tapagy ýok. Jinayetçiler kowlap ýören bolsa, onda o döwletde kanunlar işlenok. O döwletde hiç hili konstitusiyon elementler yok. Yani kaida konstitusiya hemme atpa ýöne hakykatda hiç şart yok. Sen mysal üçin bir maşina aljak bolýan Mercedes garaja bolýan dokumentde bar, ýöne o Mercedes yok. Şo ýaly Türkmenistanyň kaida bar, ýöne yok. Hiç Döwletçi dünýäde kagazy ýüzünde bar. Kagazy ýüzünde. Sebäbi sen ministrini o Şammy ýalaklar köçe çykyp gurup ýör. Sen ýanky suwut başlygyny o ýegenler baryp işini görüp ber. Sen MHM ýagny döwlet bizapas, döwlet security, döwlet hukuksyz goýan adamyň ýolbaşçylaryny baryp kabinetde aýagy bilen dipip girip ýanky oňa ukazany berip berler. Ýa gurkun berip berler. Döwlet ýok. Egerde döwlet ýok bolsa, egerde prokuror öz jogapkärçiligi haklaryny gorap bilmeýän bolsa, onu polisiýa, MHM suwtlaryň gorap bilýän, onda diýmek, onu seredýän, onu kontrol edýän vice-premieriň haky ýok. Ötüňe ol, egerde arkasynda vice-premier duran bolsa, şol ýa sektory kontrol edýän, ba bolan bolsa, ýa şonu gorap bilýän bolsa, o gaçmady. Ya da arkasında vice-premierin prezident duran bolsa, ya birinci minister duran bolsa, oğlum yani prokuror kaçmadı. Ya da prezidentin arkasında bir milli lider bir daha bağ bolan bolsa, prokuror kaçmadı. Hiç şart yok bolan soň, bilýär ýokardan görkezme konstitusiýa seredilmeýän görkezmeler bolup biler we şulardan
iş, doğru iş açan doğru iş için batılıp gidip bilýär. Şoň için şo sebäpli şol adam durdy, gaçdy. O diýmek Türkmenistanyň konstitusiýa işlenok, kagydada we yerde ýok, yerlerde ýok, kanunlar işlenok, kanunlar konstitusiýa işlemese, on garanty prezident işlenok, on bolony konsertlerge gidip el çapışlary, arkadaş şokrat işleri boş zatlar. Onun kagafy ýa-ni arkadagy ferdar ýa-da ferdaryň arkadagy olan boş. Milli lider diýip ýüren olan boş. Men şu zatlary öňkördim, haçan bir döwletde prezidenti öwüp başlatar we milli lider peýda bolsa, o döwletde kanun gitýär. Eýýäm şonu milli lider goýup onu öwüp başlatar, eýýäm kanuny bozdugy bolýar. Siz muny her ýygnakda kabinet ministriniň ýa-da Atalıoğlu ýygnak uýuşlarynda şonu görýäňiz. Diýmek, şo ýerde eýýäm telewiziýada kanun bozulýar. Ine Türkmen. Inni Murat, gel yine de şu taýda bir Ceren Altyýew ýagdaýyna dolanyp gelelim. Ceren Altyýew näme sebäpden Türkmenistanyň bir adaty ýaşaýjysy, bir ýeke galan ýene gyzagadyna seredip özü şonu uloldup oturan ýene bir öz maşgalasyny düzeltmekçi bolupdyr, gaýtadan durmuşa çykyp öz berýän gurrumuna görä bir ýene de bir çaga edinmek isläpdir, adamdan şol öz gyýdyna taýylyp bir maşgala bolup ýaşamak isläpdir. Öz maşgalasynda bir erkek adamyň öz ýetim gyýdyna hem özüne hogunlar bolmagyny isläpdir. Ýöne Ceren Altyýew eden arzuwy puç bolupdyr. Diýmek, soňky wakalaryň görkezişi ýaly eýýäm 25-nji ýylyň tomtuna çenni 25-nji ýylyň tomtuna çenni Mesken Akmamedowich Ýagdiýew diýilen adam özüm döwlet işinde, döwlet weýpetini eýläp oturan adam Türkmenistanyň Jinayet kodeksini bolupdyr. Maşgala hakyna kodeksini bolupdyr. Ähli hukuk normalaryny bozup öz aýalyna aýylgans ağzımçılıklı ýagdaýda zyntyk atnaşyga aýalyny mejbur edipdir. Şoň netijesinde de Ceren Altyýew saglygyna agyr zeper ýetipdir. Düşen ýagdaýy gaty göz goýuny ýadyr. Ol ýeke galan aýal hostar tapynmanyrda ýanky mesken Ýagdiýew äre baranyny gaýta bir aýylgans bir sütömkäri öýüne goýberenini görüp galypdyr. Indi şondan diýinjek bolup adam näme edip biler? Aýratynyň bir ýeke aýal, ýumrukýaly aýal adam ine elbetde ol eline şarşa galyp on böwrüni ýaryp bilmedi ahyryn. Beýle zat ýok. Ol jeňelläle Türkmenistan. Türkmenistan bir döwlet diýilýär. On bir kağıt ýüzünde de bolsa konstitusiýasy bar, jinayet kodeksi bar. İlden döwletini bir prezident bolsa Türkmenistanyň başynda iki kelleli prezident oturýar. Atalıoğlu. Şu bulaşdyrýanlarym şoň üçin serdarly, arkadaly serdar diýip şu ikisiniň bir iki adamyň bir prezidentligini görkezýär. Ýöne bu taýda näme hilek ýagdaý dörýär? İki bolup bire degmez, gözlü bolup köre degmez diýeni bolýar türkmenim. Şu iki Atalıoğlu derek diýmek bir adam şekilli goňşy Azerbaýjanyň ýaly Ilham Aliýew ýaly bir adam şekilli prezidenti bolan bolsa Türkmenistanyň ýa-da Mirziýoýew ýaly Özbegistanyň bir progressiw pikirli prezidenti bolan bolsa diýmek türkmenler üçin, türkmenistanlylar üçin häzirkisinden şu iki Atalıoğlu'dan iki kelleli prezidentden hak boljak ekenine. Inni Ceren'in ýagdaýyna Ceren başyny çarajak bolup şol prokuror bilen ýanky Murat Muradow bilen Sülçü Ilham diýär. Gynantamam häzir men şoň başga familiýasyny tutan ýerine gawat gelmedim. Şo Ilham ikisi alýada işi ýatyrýarlar. Hasanna Ceren inestada ünsver Murat. Şu Ceren Altyýew bu ýagdaýa protest hökmüni öz garşylygyny näýilenini bildirenini Sülçü näme diýär? Şo Ilham diýilen Sülçü Bayramal şäheriniň Sülçüsi. Biz diýämiň mektebine jaň edip häzir bilersiýe, bir mektepde nähili özüni alyp barýanyny zadyny bilersiýe ýaly bir tersine tutup bu gyýyzjagaty masgara edip başlaýar. Dogrudan mektebine jaň edip naşyň başyndan şuň azatlary geçdi diýip bu gyýdyň zorlananyny, harlananyny mektebe mälim edýär.
Neticede bu gurrunlar urup çıkyada hem mektebe belli bolýar, hem o taýdanan bütün şäherin nemelerine ýaýraýar. Köp adamlaryň arasynda jerenin maşgalasynyň şeýle agyr ýagdaýa uçuranlygy belli bolýar. Neticede Hasan'la daşary çıkanlaryna, öýden çıkanlaryna jerene barmak çomuldup başlaýar. Komşu bolam, on gawat bolýan adamlary. Aha, şeýle adama sen äre çykdyňmy? Şunu sen maşgala diýäniň. Sana şeýle jyntyk atnaşyk edýärmi sen äriň diýip, o gyýjagadyna da göz dikýärmi diýip, jerenin gözüne basyp urýarlar bu ýagdaýy. Ýani Bayramal şäher prokuraturasy bir türkmen maşgalasyny, ýani jemgyýetçiligiň bir ýaşeýkesi, bir öýjügi, esaty ilkinji öýjügi diýilip hasap edilýär da maşgala. Maşgala bir deper ýetirilse, maşgalada bir howp dörese, diýmek şol jemgyýetçiligi howp salýan jinaýatyň elementleri bar diýip hasap edilýär jinaýat kodeksine görä. Emma muňa garamazdan Bayramal şäher baş prokurory Murat Muradow bilen on sülçüsü Ilham adyny ýazan adamlar şu gepleşigi dinleýänizde şoň familiýasyny bilýän bolsaňyz, suraty bar bolsa suratyna moýun. Ine bu ikisi gaýta jereni hem o biçare gyýjagadyny ezir çeken adamlary masgara edip bulary mezur etjek bolýarlar, ýydyna aldyrmak üçin ardalaryny. Muň aňyrtyna elbetde jeren bu barada hiç bir anyk bir zat aýtmady. Diňe şol Murat Muradowyň gorkup gaçyk gaýdanlygyny aýtdy. Ýöne saky diňe gorkulmak däl, gorkulmagyň gapdandan belki olar el görkeden bolmaly. Murat Muradow saky şeýle guman etdirýär. Diýmek olar diňe gorkulyp näme Murat Muradow bir towşanjykmy, ýa pişijekmi onu gorkulyp depip, mawladyp, miwledip ýa boýna däýerýär. Diýmek onu diňe gorkulyp däl, diýmek oňa bir para görnüşinde de sowgat serpaýam berilen bolmaly. Bu da çak etdirýär da, guman etdirýär. Ýogsa näme üçin ol gelek edin ýöne Aşgabatdan sadakadan gaçyk gaýdyp, zırralyp gelip açılan işi yapmakçı oluyor. Neticede neye hilyada görüyor? Yani jeren bilen gıydı yine de bu potansiyel cinayetkarlar mesken yağdıyıp, on ağası, meylis yağdıyıp, on kakası Ak Mehmet yağdıyıp bilen yüzü almalı oluyorlar. Ondan bunlar gelip Aşgabat şäherinden, Aşgabat'tan yani jerenin yağdam katı boğuken şol maşynyň nomeryna çenni aýdýar. 8749 ahal nomerli bir maşyn bilen niýe biziň gapymyzda durup bizi ýyle masgar etdiler diýe. Na biz seni eýders, beýders, seni ýok eders, sen gyýdyňa ziýan eders diýip diýe gorkulyp şeýdip ahir soňuna diýe prokuraturada iş ýatyran soň men niýe mezur boldum şolar bilen alalaşyk gelmäge diýe. Näme üst bermira. Neticede yönü diýipdir de jeren. Şu taýda men Bayramally haýny sen bilen ýaşap biljekkä, sebäbi bu taýda men güdüm ýok, indi sen bilen maşgala bolup ýaşaýan diýip aýtmaga, onu men Aşgabada barjak diýipdir. Onu olam bolýa diýip, muny Aşgabada äkidýän men düzelöýin diýip, hatda şu taýda jerenin bir aýdan dady bar, şo bir arasyna ýanky mesken ýagdyp öz ejesiniň gawryndan hem andy çypdyr. Gaýdyp meni agynçylyk etmäýin. Şu gerek men günäm geçdim, şu ardamy ýydyny alsam, prokuraturadan men sen bilen adaty adam hökmünde ýaşaşaýyn diýip. Emma bu näletgerde, ejesiniň gawryndan andy içen näletgerde, soň bu andyny bozup, şertim şahma edip, ýene de Aşgabada baranda, ýene şu öňküji erwet tereketlerine ýüdürýär. Yine de jerene ağırgın ýagdaýda zorluk edýär. Jerenin öz garagan boldy diýär, bütün ennamyn diýär, hatda şol ýatan taamlygyň diwarlaryna sen sırada gan diýär. Niye ili gözüňe getirmeli bu zatlar Murat? Şeýle ýagdaýda hani Türkmenistanyň sud, prokuratura, polise jaň edemizde diýär, baryp diýär 4 saat çemeti wagtda geldi diýär. Polis diýär. 4 sagatyň içinde eýem o ganlary ýuwup aýyrdy diýe, ol näretgerde mesken ýagdy. Şeýle ýagdaýda diýe ýene de Aşgabatda da şol ýagdaý emire geldi diýe.
sen inni menden soňam bir 10 ýyl ýaly ýaşan adam Türkmenistanyna men 93-nji ýylda çykyp gaýtdym. 93-nji ýylda mejbur bolup iň soňky demimde çykyp gaýtdym. Inni şo sen 2006 senini ýaşadyň dämi Türkmenistanyna? 2005 ýyl ýaşadym. 2005-nji ýylda sen 11 ýyl ýene-de ýaşapdyň da menden soň. Şeýle ýagdaýda bolurlum Türkmenistanyna hukuk düzgünleri, polisiň işi, prokuraturam işi, nähili bolup beýle bolýar, nähili bir naçar aýal banditler bilen, hakyky banditler bilen yekmek başa-başa almaly bolýar. O wagtlary näme diýsem Niyazdan gorkardylar. Bu allygyna basýat da bir sistema döretdi. Her vice-premier ministri her 6 aýda 9 aýda basýat da. Ene şoňa düşmejek bolup, ýani şu ýaly uly bir hukuklandyrýan ýa-da adamlary uly bikançylygy üns berýän materiallar çyksa derrew basýadylar, tutup basýadylar. Şonu gorkardylar. Häzir bolsa ine bu zatlardan gorkmaga aňyrda dursun. Cinayetçiler prokurorga köylep berýär. Inanın, şu Bayramaly şäherde dogry belläp geçdiňiz. Prokurordan başga polisler var. Emheme gullugy var, suwutlar var, hekim var. Aýal gyýlar gurumasynyň ýanky sütünleri var. Bir topar partiýalyň sütünleri var. Ýagny şul sosialny problema, şu sosialny bu problema sirt biljek bir topar organlar bolmaly döwletde, döwlet bolýan bolsa. Döwletde ýok ol organlar. Atlar var da zatlar ýok. Olar diňe halk maslahatyna aşyp, ýani arkada şöhrat, medal, şoň üçin ulanylýar. Halk üçin oň hiç ýyly nimeleri ýok. Dogry belläp geçdiňiz, şu material diňe bir materiallar. Ýadyňyzda bolsa bir daşowda men material gökürdüm. Şo ýerde bir ýaş gyýdy, ýani küntüçülüge mecbur edip köçüde tutup köçüde urýarlar. Ve ýalňaçlýarlar ve daşowdyň köçüdinde şeýle ýagny şonu ýürüdýärler, maslahatyny çykaryp. Ine şonda biz çykyş etdik. Bu näme bolýar? Bu döwlet bagam şöyle polisiýa madyr. Ya köçüde polisiýa edýär. Sen köçüde birini ýalňaçlap urup ýagny nimetmellerle etbilemok. Ine marda men size etrawyna aýdyp durmaýyn. Video alypdylar. Bir imamyň ogly ünser imam ýagny asuda tarapdan, ýokary adam, düşünje tarapdan, Allah tarapdan ýanky Burhany öwredýän adam, şoň ogly o daky adamlar vurup çağırjyklary. Maşynyň götüne diýip köçüde aýrýar. Inanın. Nirde var şu zat? Aydın Demirkary'da var mı yok mu? Köçüde küntüsü çağany ýanky 16 ýaş çağany köçüde ýalňyz goýýarlar mı? Yok. Ine şu ýaly 11 ýaş çağany pedofil zorlap, oňsoň şu pedofil prokuror kowlap ýörmi? Han gorkadyň maňa şu ýerde döwlet. Ýa-da maşynyň götüni daňyp ýanky 10 ýaş çağany tırkap köçülerde aylap ýanky oňa bir topar şiket ýetirip onam hemmeler gorkup hiç kim ýanyna barman. Ol diňe birinji eden işler şunu koda barynça bir topar jinayetler edýärler. Özem imamyň ogly. Hawa. Ini imamyň ogly ýa-da başda men sözüm bölünýär. Umuman şu Niýazow ana bet tutýar diýerler de. Ýöne şu düzgün bidiňçilikler men pikirimçe hut Niýazowyň döwlet sistemasyndan başlandy. Şoň guran başystik, ýani başçylyk döwlet sistemasyndan başlandy. Şonu döwletde hiç ýyly düzgün tertip galmatda diňe bir adam oturup gagyllap, gorkulyp döwleti dolandyrdy. Şol sebäplen ine şu zatlaryň başyna döwlet işgärleriniň ilki bilen döwletiň düzgünlerini, Cinayet kodeksini bolmak hadiselary ýüze çykyp başlady. Ýadyňyzda bolsa Gyllarbat şäherine baryp 92-nji ýylda Niýazowyň öz oçurçyk bilen bileje bellen halkyň ýigrenýän adamsyny Gyllarbatda Garilla diýen at bilen belli bolan öz adyny hatda hiç kim bilmeýän emekeni. Oň görüp otursak diýär, öz köçünden gelen hatda bir de aýdýar. Soň görüp otursak oň ady Harmurat Süýünov ekeni diýär. Emma Gyllarbatda diýär şoň hiç kim diýär
Harna Söyünüf diýen adynyň bilenok behemmekşi Garilla diýär. Men sonra verdim şol köçetinden, öz köçetinden şo hatiyadan adamdan soradym. O nähili adam Garilla diýen ad bilen ýaşap bilermi? Oň bir öz ady familiýasy bolmazmy diýsem, ýok diýe, ol ýa şo hayatdan hayata böküp diýe ýylyň kepdersini owrap beren bir jüýje owrursuz diýär-de. Türkmenler jüýje owrursy diýär ýa-da, kepler owrulasa da, ýa-da owrulasa da. Şo jüýje owrusudy diýär. Şonu deputat bellediler diýenine bütün halk aldynaşdy diýär. Bütün halk hayran aldy diýär. Sebäbi şol wagt diýär, Alma Söyünüf diýilen adam şo Garilla diýär, şo Kızlarbaş şäherine Gorbaçowyň döwründe şol näme ruhsat berildiler ýanky hususy kärhanalary, kiçik kärhanalary açmaga. Şol taýda bir restoran açyldy diýär-de. Şo Kızlarbatda. Olan bir barıp yatan göjera restoran oldu diye. Şonu çiğişlikçi olup işleyet diye. Sekil kıladan bilimi vardı diye. Şu sekil kılat bilimli adamini, çiğişlikçini, hayattan hayata böküp yören giyce ünlü oğru, cüyce oğrusunu deputat belliyeler. Türkmenistan'ın yok orta verdiğini. Olum öz gıydını doğrulap yören ekeni. Gıydını zorlap öýünni şolar ýalmaşyla zorluğunu edip beren adam bolup çykdy. Soň Orsiýetde de inhane soňky ýylyň habarlara görä Orsiýetde de iş açylypdyr oň garşyna bir kilminiň Nijni Novgorodda bir onuň ýene de Moskwada da bir iş açylypdyr. Indi seredip görýän bu näme üçin Türkmenistanda döwlet işgärleri iň agyn adamlar bolup çykýar. Muň sebäbi nämedir? Nimede döwlet işgärleri taýlanyna başga döwletlerde konkurs diýen bir zat bar. Konkurs diýmek, ýagny sen egzamin tapşyrýan, hat işinden, kanunlar bilýän, bilmeýän, sen ýanky dilde egzamin tapşyrýan, şol her hili bir taňa ýagny mysallar getirýär, şöyle sen jogap berip bilmeli. Ine şol ýaly oň taýýarlygy we öňüň formasyony we ýagny okudýarlar, onuň egzamini goýýarlar. Şol ýaly saýlanýar. Bizde döwlet işgärleri üns versem hiç ýerde ýa aşakdan başlap vice-premier çelli, iň ýokary derejä çelli, ministr vice-premier çelli konkurs ýok. Diňe loýalnys, ýagny sen rejima kömek edilýän alýalar, ynanmal ýanky saňa ynanýan alýalar, ýa pul bersen alýalar, bolmasa ýok. Ýagny eger sen pul berip bilýän korrupsioner bolsaň alýalar, olar gerek, sen pul almaly, ýa-da sen şu rejimi yallaklap pul getirmeli. Yine iki taraptan şol adamlar ýygnaýarlar. Diýmek, şol adamlar işe gelen soň näme bilen meşgullanýar? Diňe öz işleri bilen, diňe rejim bolmamak bilen we korrupsiýa bilen. Ine şoň üçin bütün dünýäň ýagny berýän maglumatlaryna görä ýürütülýän gurumlar bar. Apel taparagy. Ýa-ni transparans diýip ýa gurumlar bar. Şular öz analizine edýärler, Türkmenistan %100% korrupsiýa. Yani bütün döwletlerin arasında 160-njy ýerde, yani birinji ýerdäki korrupsiýa pet döwlet, 160-njy ýerde korrupsiýa köp döwlet. Jemi 170 döwletiň içinde 160-njy. Afrika döwletlerinden biz ozyp geçdik korrupsiýada. Hatta şu döwletlerde de ýanky prezident çalşylýa, kanunlar we prokurorlar jinaýatçylar koglan sadakada köçede aýallary ýanky ýaş gyýlary ýanyna gelip goýýarlar, maşynyň götüne bagşlanan çagajagy daňyp ýanky aýlap wasmok eden oklar. Kanma. Bizde şolam ýok. Bizim neutral ýa-ni bitarap öňüden demokratik döwlet. Ýyllarda diňe prezident bolsa bizde iki zan prezident bar. Ýyllarda milli lider ýok bolsa, ýene Fransada ýok milli lider. Ene döwlet ösýär. Şu milli lider emele geldi, şu döwlet çöktü diýdi. Biz şonu hökman milli lider tutup basmaly. Şol ýanky böwet bolýar Türkmenistanyň döwletiň ösüşine. Şoň üçin onu da egerde bir triýeki, bir nälaza deýin, bir kezzap milli lider bolýan bolsa, onu hemme daş döwrü kezzapçylyk bolýar. Ne şondan kanunlar işlenok, şondan döwlet ýok, şondan konstitusiýa üns berýän ýok, konstitusiýa diýen üstüne bolýar. Prokuror gaçarlar, MHM'ler gaçarlar. Köçede polisler durýar. Ýa ýegenler ýa ýegenleriň körekenleri ýa prezident garnaşyry kelletine urýarlar. Görmedik süren bolýarlar. Kanun ýok. Diýmek bir garamaýy üçin
Ýa-ki arkaňda hiçat bolmasa, garypça bolsaň ýa-da ýöneköý türkmen bolsaň, sana garşy kanunlar gaýtyp ýa-ki repressiw kanunlar ulanýar. Egerde sen ýokarda wezipeli adamyň bir ogul çagasy bolsaň ýa-da körekeni ýa-da prezidentiň bir garyndaşy bolsaň, sende kanunlar ýok. Sende haklar ummasyz. Sen islen adyň etbilýän. Ya sen imam bolsaň, sen çagyň islen adyň etbilýän. Ne? Şuraya ýaly Türkmenistan. Awa, inni gel yine de Ceren Altyban ýagdaýyna gysgaça dolanyp gepleşigimiň ahyrynda. Inni şu Ceren'in bir sözü var. Men niýe Nur Muhammed diýe Nurun gepleşigine gelende men niýe paltan daşy diýip geldim diýe-de sen ýanyňa diýe. Yani men sözüni şoň manysyny aýdyp berýän. Eger de men niýe polis men arkamda duran bolsa, prokuratura men arkamda duran bolsa, biri goran bolsa diýe men ömrüm gelmezdim, meňe geregem ýokdy diýe gelmedim sen ýanyňa diýe. Men indi diýe şu döwletde Türkmenistan döwletini hiç hili bir ýeki galan inen ýa bir ýetim gyýdyň hak hukugyny gorayan edaran galmanlygy üçin men hiç ýerde sözüm dinlenmeýänligi üçin iň soňunda men şu olar hormatlyymyz diýe-de şol Serdar Berdimuhammedow kim prezident bolsa olar hormatlyymyz diýe. Ol prezident ýöne prezident bolan üçin hormatly diýip bolan nokta. Eger şoň dolandyrýan ýurduny prezident bolup oturan ýurdunda şular ýaly aýlygan wakalar bolýan bolsa, mesken ýagdy ýaly, mejlis ýagdy ýaly adamlar şeýtdirip, mysal üçin aýdaly, özleri görüllü bolmaly, Aşgabatyň ýaşaýjylary, vilayatyň şäherlerine gelip, Mary bolsun, Daşow, Liwap bolsun, Balkan bolsun, o taýda döwleti masgar edip bilýän bolsalar, onu ol döwletde ol hormatly bolup bilmeýär beýle prezident. Ýöne Nijereniň sözlerine görä, şol halis paltas daşa diýip şu Nurun gepleşiginiň hem de oppozisiýon blogerleriň hem de garaşsyz jurnalistlerin, blogerlerin üstü bilen şu wakany Türkmenistanyň prezidentine hem de Türkmenistanyň baş prokuraturasyna getirmekçi bolup gelipdir. Indi sen nähil pikir edýän Murat? Şu wagt Nuru bu arada ilkinji bolup gepleşik berdi. Birine ikimiz bu arada gurrun edýär. Indi şol potensial jinayetçi mesken ýagdyýyň Wilipeten belli, yaşayan yerem belli, işleyen yerem belli, on ağasının adı, familyası belli, on yanına Ceren'e gelip hayvat atıp öğününe oturtmadık, hayvat atyan, sen gıydığın doğrularsın tek, seni yeni de intek bunların materyalda yatalar, seni öldürür, yok edersin hayvat atyan adamla, Resulliğiyle tapıp bilir prokuratura, Gurvanliğiyle tapıp bilir, ini şol Ceren'in arzuğu başa barar deyip umid edýänmi? Hani şu gepleşiklerden iriwiç yeter ahirim Gurbanula da, Serdara da, şu zatlar barıp yeter. Halka barıp yeter. Halka iyil bilse de, iyilgun bilse de ahir sonunda hükmede de barıp yeter. Şu Ceren'in arkasında şonu gorama üçün şu zatlar yeterlik olur deyip hasap edýänmi? Şu edilýän Yok, akılda para. Ine şu material boyunça bir işleyet. Yani dayanış grupası bilen häzir UNICEF'e ýazyp edil Türkmenistana galana ne prezident özüne prezident diýip görän, ne onun kakasy özüne millidir at goýan iksan kezap. Bular halk bilen işleri ýok. Ölüp geçäýsin. Hiç halk bilen işi bolsa viza ýardy. Adamlar kösünmezdi. Yani studentlara pul bererdi. Bir topar kömekler ederdi bizim watandaşlarymyza. Hiç hat edilen oňa. Kısmaktan, qadağançılıktan başka da atıyorlar. Bular döwlet dolandyryp bilen, bular ýa-ni kizjikleri JKH dolandyryp bilen, sen dumpralyan dolandyryp bilen, sen ýa-ni döwlet meşgullerine halka kömek edip şuraya rezonans materialy eşitip eder diýip kirýän ýok. Biz ine näme UNICEF'e ýazyp, UNICEF ýürüýte ene bilen çağany gorayan guruma. Ine şolar häzir ýaktyryp başlady. Ine şondan gorkup şunu hereket ederler. Ya şol egerde çözmeseler UNICEF häzir Jeneva gitdi dokumentler, jalby gitdi hemmere. Häzir ýokardan bir dubinka kadar ataloguna. Olar şu materialy egerde ona ve bütün diplomatik gurumlar ýa-ni Human Rights Watch bir topar gurumlar barsa
Türkmenistan'ın yine de bir gedek yüzü şeyle bir kapalanya. İki tane ataloğuna yüzü ömüm yok. Yüzleri gitti. Yine şondan korkýarlar olar. O senin benim çıkışımdan ya da Nuri'nin çıkışından ya da şol ayal görüğünün çıkışından olar korkan ok. Olar öz halkyny iççe de harap eden ok. Yine ünitlerin itini kaldırıp bilenip maşina salıp oturdup halcın üstüne atına hal ya da atına gowy seredip at ya köşkleri vurup at ipadromlar vurup at şekillerini vurup kızıl çaylan hem eder itine pişirine atına yöne bizim adamlarımıza bizim pullarımızı oğurlap bizi kıynap türmeye salıp vurdurup prokuratura polise vurdurup bu bir ganho niyaz söylüklerin ganho ondan bir adalata karışmak bir özüňi anlamak sen bir seni öldürecek bolýan pedofil ya seni zorlajak bolýan pedofilin adalaty garaşýan mümkin näl. Şurýaly kiçik çağajyk, ýani gyýyl maşgaladyk 10-12 ýaş gyýyl maşgala ertir men inni adaty är bolm size inni etmem diýenne ynanmak sen öz-özüňi anlamak. Eder ýene köp gerek eder. Şoňa Kezzap Berdi Muhammedowlar howa diýse de hiç etmez. Bular ynanyp bolanok. Bular eýýäm ýani 18 ýylda etçek bolsa ederdiler. Türkmenistan düzeltjek bolsa düzeldirdiler. Halkyna kömek etjek bolsa ederdiler. Buň bar edýän zady gadagançylyk, halkyň hakyny ýemek, halkyň puluny ogurlamak, teýwazlyklary ogurlamak. Ine ol urda bular dünýäni ötkeşdiler. Ine şoň üçin olardan hiç hat garşmadylar. Beddine halkar gurumlara ynanmaly. Sebäbi Türkmenistanda sizin bilşiňiz ýaly yerlerdäki gurumlar bar, prokuratura, polis, MHM, sud we beýleki jemgyýet gurumlary ondan başga ýani aparatda we merkezde şoň gurumlaryň ýolbaşçylary bar. Olum hiç hat bolmasa konstitusiýa ýani ezatyna öz hakyny gorap bolmasa onda halkara konvensiýalar bar. Halkara Türkmenistan çeken şertnamalar bar. Şoň esasyna halkara ýürüýte ene bilen gyýyl jadar gorýan gurumlar bar. UNICEF ýaly olar batyş ederler. Olar alarlar. Olar adalata getirirler. Türkmenistan gatty wagtda. Ýa-da gelip ýygnak giderler Gurbanly Berdi Muhammedow. Infomuna hawa egerde halkın çeken jebir jepatyny ýokarda oturan döwletiň garamatyny başyna çeken adamlar başgaldyrmasalar elbetde beýle bir düýgünçilik infomuna olan öz başyna ýeter. Şunu ýatdan çykarmak bolmaz. Sebäbi näme üçin diýsem, Italyna gelen Urdalyna da gelýändir. Men tanayan Gurbanly Moskwada bir wagtda men bilen bile okan Gurbanly boljak bolsa ol o diýen bir doňýürek adam däldi. Eýse şu geçen 18 ýyl kontrolsuz döwlet başynda oturmagy onu halis adam käşilikden çykaraýdymka. Belki Gurbanly Berdi Muhammedow şol öňkü özüniň adaty, Sowet döwründäki alan bilimini, özüniň bir ýaşaýyş obrazyny ýene-de bir gezek şu Aýalhan Sarıgyna bakarak diýen nakylyny ýatlap türkmeniň şu döwrü ýatlap bir halkyň çekken jebrini belki de duýudaşlyk eder, belki de halkyň hakyny goramak üçin haýsydyr bir işleri eder, öz ogluny edil zatlary maslahat berer, hem de belki de hut şu Jeren Altyýwanyň işinden haýsydyr bir türkmen jemgyýetine, Türkmenistanyna hak hukuk meselesinde bir özgörüşlükler başlanır diýip men umyd edýän. Ýöne sen aýdýanyň dogry murat, bu meselede hökman halkara gurumlary habardar etmeli. Inniki gepleşikde men öz ýylleşlemede bizim Şwetsiýada ýaşaýan bir Türkmenistanly aýalyň eden teklibini getirmekçi. Ol aýalam ören bir täsin bir teklip bilen maňa telefon etdi. Ine şey dip men pikirimçe kömek edip bolar Jeren Altyýwa hem oň gyýyna diýip. Şol aýal egerde gepleşimizde gatnaşmaga isleg bildirse bu gepleşik bir dowam eder. Ýöne Murat senin etjek kaýşym buňky beren gurrun üçin köp sag bol. Ýöne şu gepleşik ýene-de geljekde dowam edeli hem de Jeren Altyýwa hem de oň gyýynyň ykbaly bilen gyzyklanmamy besetmäli. Doğrudan halkar gurumlary oturtmaz, işleder. Ine bir ýerde boş gurumlar ýa-da biz
oturan yerine de halkara kurumlara kıymıladıp sizin bir kanun prezidentine diňe gorku salamda ılga diýapmy diýsene. Şuraya biz oňurulýar şol işi. Görürsiňiz, şol Jeren Altyýewaň meselesine siz seredersiňiz. Bu mesele Trump'ın stoluna da barar. Görürsiňiz. Şoň üçin şu mesele näçe çat çözülse, ataly ogul şonça çal, ýani öz hukuksyzlygyny berkidir. Eger çözmese, ünit bermese, görürsiňiz näme bolýar. Şoňdan biz bol edäl, men gitmeli ýerler Awa. ama Bolýar Murat, onu birin gepleşimide gatnaşyp beren gyzykly gurulmagy üçin köp sag bolun. İlleşlenmede de diňe bir bayram alyň ýaşaýjylar däl, bütün Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň bir haýyş edýät, Jeren Altyýewaň hem de oň gyýdynyň gorawyna durun, şolardan habar alın. Şolar ýaly ýeke enelere, çagalara, tütüm edýän adamlara hökman garşy durun, hem de millet hökmüne adamlar bir-birini goramaly. Ol hökman haçan prezident halkyň gorawyna çykar, ýa serdarlar arkadagy serdar halky gorar diýip garaşyp oturmak bolmaz. Olaram gorasa, öz insaby oýunsa, Allahyny ýatlasa, özleriniň konstitusiýanyň üstüne ellerini goýup, Gurhanyň üstüne ellerini goýup gatam edenlikleri ýadyna düşdi. Elbetde öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirmeli bolarlar. Ýöne halkyň özüne de jan bolmaly adamlar. Bir goňşy bolam, dogan garynlaş bir yerden ýeke çykan däldir, Jeren Altyýewa bilen oňgy izlagady. Şu adamlar, halk, köçeler, owalar öz bir-birini goramaly. Eger de döwlet öz funksiýasyny ýerine ýetirmeýän bolsa, Bayram alyň baş prokurory Murat Muradow sadakadan zırralyp gaçyp gaýdýan bolsa, ýygynyň iki tany kowalan potensial jinaýatçyň atýan haýwatyndan gorkup, onu halk özüni goramaly bolar ahyryn. Halk bir görkezmeli öz içinde janyň bardygyny. Bu halklarına elbette şol birek arka durmagam güýçli. Şonu türkmenlere ýatlamaga wagt geldi. Onu näme gadyrly illeşler şunun bilen bugünkü gepleşigimizi geçirip oturýar. Ýene-de efirde duşýança hoş sag bolun. hoş sag bolun, hormatly illeşler. Sag bolun.